O Kökem. Ene birinji rakırıp taňymy barlak. Bayçana sana döneyin hani. По-любому сүйчүдүр. Приятного аппетита, Жан. Спасибо. Yere düştüm ha. Köken bugun sen dogulanyň näme diýsen alyp berdi? iPhone 12 Pro Max. Onu sağlam ýok, ardanlak satsaýlar. Ho, iPhone 12 pul barmy? Böwrüm sataýmasa. Poliana, telefonun parolunu aýday. iPhone 12 haýsy renki balamsaň? Этот парень Казанова, он не любит никого, нет любви для него. Alo balam. Howly bimi? Insan adam ýokla, ýa muratdyma galyň bar ýazyp goýarypsyňyzlar. Vay, men patbeşiklap köpelle. А горький вкус